Islenlik ulgamda bolşy hali önümçülükde de innovasion tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy we netijeli peýdalanylmagy ýokary netijeler gazanmagyň esasy şertleriniň biridir. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty täze ay harit nisanly et, şoklat we ýarym taýar önümleri öndürýän kärhanaň alyp barýan işleri we önümçülük görkezleri bu hakykaty aýdynlygy bilen suwd edýär. Ýokary hilli adyk önümleri bilen içerki we daşarky wagtlarda sarp edijilen ynamyny gadanan telekeçileň ýakyny Mary welaýatynyň Mary etramynyň çäginde işe giriden et önümleriniň kärhanasy innovasion tehnologiýalaryň sanly ulgamyň önümçüligi işeň ornaşdyrylyp, sadaşykly işledilmeginiň nowatdaky nişanydyr. Döwrewap kärhanaň işe giridilmegi bilen täze iş orunlarynyň 100den gowragy döredildi. Innovasion kärhana öz orunda ýurdumyzda ilkinji kuwatlygy wagtda bolsa tutuş merkezi adiyede iň uly kärhanadyr. Täze et önümleri kärhanasynyň we mal soýlayan gassapxanaň işe giridilmegi täze ay harit nisanly et, şoklat we ýarym taýar önümlerini öndürýän telekeçileň ýokary hilli we ekologiýa taýdan arasynda ady haritlarynyň bolçulugyny üpçün etmek ugruna amala asyrýan anyk işleriniň nişanydyr. Häzirki döwürde täze ay harit nisany bilen taýarlanýan tagamly we ekologiýa taýdan arasynda halkara hil ölümlerini laýyk gelýän önümler amatly bahasy bilen tapawutlanyp daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýar. Täze harit nisanly et we şoklat önümleri, tagamlaryň ýarym taýar görünüşleri alzylan uly isleginden peýdalanýar. Kärhanaň önümçilik kuwaty ýelle et önümleriniň 20.000 tonnasyna çenli taýarlamaga mümkinçilik berýär. Kärhanada häzirki wagtda ady haritlarynyň 100den gowrak görünüşi öndürilýär. Täze önümçilik kärhanasynyň ulanşa giridilmegi täze ay harit nisanly et, şoklat we ýarym taýar ady önümlerini öndürýän kärhanasynyň işlerini hasam kämilleşdirip, sarp edijileriň ýokary hilli ady önümleri bolan isleglerini kanagatlandyrmaga ýardam eder. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi gollamak ugruna döredýän mümkinçiliklerinden göwnleri galkynyň işe urlar hemde kärhanaň işgärleri mundan beýlägem ihlatlaryny gaýgyrman zähmet çeksekdiklerine ynanyrýarlar.